Şunu nämetmen men muny 140 ýaşan bir tebipden öwrendim. Haçanly Hytaýa okuw demdi. Gaty owdat bilay. Men näçe şonu şuna çaýnaga salyp, şular ýaly ýagdaýda agdynam ýakmaly. Ana şeýdi. 10 näşini saklap, 10 näşini saklap, ýankyny jurnugynyň dem alma. 3 gelek etsen şonu ýöne ol tebip ýepdidi. 3 gelek etdirýän ekenna. 3 meni gaýtdym ýöne hepdidi 3 gelek diýip aýtdy. Ýöne meňler bilegiden aýagym garaw şagyr keteri bardy. Şola maýerli dogam maýerli. Edil şuňda ýanlar ýok. Emmäne derman bolsun. Barny goýberdi bolla. Şunu nämetmen men muny 140 ýaşan bir tebipden öwrendim. Haçanly Hytaýa okuw demdi. Gaty owdat bilay. Men näçe şonu şuna çaýnaga salyp, şular ýaly ýagdaýda agdynam ýakmaly. Ana şeýdi. 10 näşini saklap, 10 näşini saklap, ýankyny jurnugynyň dem alma. 3 gelek etsen şonu ýöne ol tebip ýepdidi. 3 gelek etdirýän ekenna. 3 meni gaýtdym ýöne hepdidi 3 gelek diýip aýtdy. Ýöne meňler bilegiden aýagym garaw şagyr keteri bardy. Şola maýerli dogam maýerli. Edil şuňda ýanlar ýok. Emmäne derman bolsun. Barny goýberdi bolla.